Agam salowmaleýkim. Ha, waleýkim essalam. Şo düýnki oglan näme goşgy da Kime saňa bir söýgi barada goşgy düzüp ber. Söýgi barada. Hawa, hawa. Taýynladym. Bak, taýyn eýýäm ha. Ha, ynha. Ana, agam bir öz agzymdan bir öz sesimden eşidäýinmi? Okap bereýinmi? Okap ber agam. Diňle köşek. Sen geldiň. Menem geldim. Sen söýdüň. Menem söýdüm. Sen güldüň. Boldy agam, boldy, boldy, düşündim, düşündim, düşündim agam. Badym alýaň-da köşek. Badym alýaň. Ýok, düşündim diýende, hawa, menem güldüm, hawa, sen güldüň, menem güldüm, ýerem şodur-da agam. Ýalňyşýaň köşek. Nähili, nähili onda agam? Sen güldüň. Men güldüm. Muňa poeziýa diýilýär. Sen o zatlardan daş çykyp, saçyň Goşgy diýlen zadyň içine girip ýaşamaly. Göz öňüňe getirip okamaly-da. Göz öňüňe getir sen. Bolýar, bolýar, bolýar. Nä? Bolýar-da şol. Öw, 500 manada gürleşdik-ä, 100 manat taşlaýaňmy? Ha, şu puly göz öňüňe getirip, şeýle bir göz öňüňe getirip, duýup seretseň, 500 manat-da şu. Wah, sypatym.